Näme kömek edäý, näme kömek edäý? O allyňla ýöne o. Arasta o, näetdiňmi? O näme ol o, aýda o. Iýiň dylgat bösüňde hawr kömek etdi, dura bir ýerde o. Ýene kömek etdiňde näme kömek etmeli o, aýda o. Aýny sen öýlendiň-de, menem şu täzeyle öýlenäjek bolýanda. Onsoň Ene sen öýlenen maňa maslahat ber, gyýlara näp söz aýtmaly. Bilýän sen bir, maňa ora köprek ýasan, köprek görene haw sen. kime söz aýtmaly? Bara bile işleşýärmek ol. Kömek şol işler o şakyrdykda. Mehri Cemalmy? Awwa. Ana son men gowurýan. Ay ne etdiň ay? Oğlum men gowurýan. Ýöne ilk oğlum söz aýtmalla. Menim utonýan, ýergedek barıp aýdaýyn ýan bolyn. Dilim tutulýar, bokurdagym, damagym dolup. Ay borla şu telefonu SMS ýazaýyn diýsem, barmagym titrep telefonumy asyrýan, garad bolan okaw. Şonu görsem dilim tutulýar. Bolmasa o arkasyna geçip aýdaý. Ondan amur gurrun olmay. Yegsenden gurrun edýän ýaly bolýar, bolan okaw. Olam bir ury ol, badyra bir göni toy edip alaýar ýaly. Tapdymy? Näme etmeli? Aýdaýynmy? Aýt. Gözüň ýumup aýtmaly. Şeýdikmi? O görmedi, köýmedi. Kim bilýär gözüň ýumdan aňyrdak, o daýdamy ol, kim ol gözüň? Geler ayak sesinden aňýansyň o. Uy, hawa uzyn öksel köküşýär. Ana, indi geler aňyrdan tarif etmelilerini. Öwmelimi? Öwmeli. Men bir kitapda okudum şunu goş. İstenlik bir gyýdy. Öwseň, tarif etseň. Şogy şonýan owadan dälen bolsa şom kantran öýdýär diýär. Vay ba, ana şo hakyky. Indi nädäň diýip, näde öwmeli. Aňyrdan gelýär, türkülysyny eşdersiň on. Mehri Cemal gelýär. Geldi. Gözüm yumuk. Yumukdur. Aha. Ýanyna gelip durar on. Mehri Cemal. Mehri Cemal. Sen näýe saçy bar ýa? Ay, saçy egne düşüp durda. Ey, ne ho, men nire düşýän aýtdym o. Renki nähil ho, renki. Renk tanary al bolmay ol. O ne sary, o ne gyzyl bir hil. Sagar sebetde ho. Beýdimi ho? Kim tutip bolmady onu? Onu şamar saçlaryň diýär. Şamar saçlaryňdan. Şamar saçlaryň. Indi aňyrdan gelir bolyn. Mehri Cemal. Mehri Cemal. Sen şamar saçlaryňdan. Şamar. Saçyny öwmeli. Saçyny öwmeli. Onsoň iri. Mehri Cemal. Mehri Cemal. Sen al ýanaklaryndan. Saçdan soň yüzüne uyan. Yüzü gitti. Ondan Mehri Cemal. Mehri Cemal. Sen bitti dahan doduklarından. Saçyny öwmeli, ýangagyny dodawy. Dodawy. Ondan soň indi sen ýanyňa beden gelýär. Günne bedeniýa görnýär. Käde köýnük giýnenler bun. Ondan Mehri Cemal, sen myymyk material köýnüňden. Myymyk köýnük. Myymyk köýnük. Köýnük näme öýünmi? Köýnük näme uyan? Ayba. Ondan Mehri Cemal. Asam şom kamsyran öýdür ol. Ondan Mehri Cemal diýen. Diýer on, sen pamyk ýaly elleriňden elinin tutun. Bahane öyle salamlys. Ondan in gogzy. In aýgytlaýjy. Näme etmeli? Mehri Cemal. Mehri Cemal. Sen inçejik biýlerinden ýa-da uzaklaýar. Uzaklap zık koyver diýen. Yok gözüň oduny almala. Beýdip gözüň oduny alyp bolýar, o türkmen öwrüşe geçip gitdiň sen o. Şey saklama bolmaz onu. Ondan diýen Mehri Cemal, "Söýýäni sene biýliň bar bolmasa biýli ýok" diýen. Ondan gorkusyna da bor diýer maňa. Awa, ýöne söýýär diýen ok diýip bar, biýliň birden sypyr gaýdaýmyň bolmy? Arkaýyn bol. Türküllü bir güpürdi tak. Gelýär. Bir teret ýatlary saçy ýangagy dodagy, gulaw köýnegi eli biýli. Ondan menki. Awa, tenki. Toy ondan teret elmet. Gelin ýeter bolmy? Gel aňyrdan gelýär. Duýgu gedeýi saňyla uradym. Ýymdym. Mehri Cemal durstaýda. Gymylama. Mehri Cemal. Beýgir ýanma gaty görme maňa şeýle maslahat berdiler hawa. Näme Mehri Cemal. Gözüm yum aýtmasam bolanok, gözüm açsam aýdy bilemok. Mehri Cemal sen şeýle bir owadan hatda sen şamar saçlaryňa da men şamar. Mehri Cemal, saçyň syrdyr aýdyňmy? Pitbull'un käletdiripsiň ha Mehri Cemal. Aýdýan ýok. Käbir gyýlar 40 ýan bolmagy mümkin hawa. Asir ýan bolmagy mümkin. Dur haw ýanlaşdym. Esasat ýürekdir. Yürekde sokalanat bir zat var, awa nesip bolsa. Mehri Cemal. Sen al ýangaçyklaryň fisse dahan, fisse. Mehri Cemal. Sakal murtuňa mesapdirmi? Ya bilmezlikde alaýdyňmy ya?
Ay ziyan yok. Ay neme günne bir gedekleşirak alarsa hava. Ziyan yok. Esası sevgidir, yürektir. Yürek bolsa ama atık oyu hemmedat. Sen ol Tok abi. Mekrize var. Efendim fitne dahan doğda çıktı da. Doğda. Ya yaman pakka rayı mekrize mal. Ne çağıl seyni yanmı? Çal yana çal ayarlar var yumsot yarası bitiriyer ayarları. Yani yok toydan sonra hava. Hemmedat gülüyor var. Mekrize mal. Sen ol tonki tıkınen ol tade. Mıymızak köyüne çıktığın seyini gördün ömür kovu gelsin. Mehmet Cemal. Ama mı ne? Kakan köyüne kaçtın mı? Karşı boyun vağa senin vağla ho Mehmet Cemal. Sen amır bolmaz olup var yağmur hili. Bir beyle köy uduyun köyüne kaya yerler Mehmet Cemal. Alma kamsun yal alam son ne hil volka. Ay ne kanca yer angırda çağır. Bir kısandı galli. Mehmet Cemal. Sen pamuk gelecek el çağallarından ortadık gördüm. Mehmet Cemal. Mehmet Cemal. Neme hususi kerhanada kerpiçu yanmay. Vek Mehmet Cemal. Bir bayram krem ve çala ayarlar arasında. Elini alıp gel yer abi. Mehmet Cemal. Mehmet Cemal. Mehmet Cemal sen iyi ses binlerin ne? Nette? Das oldu das. Baslon. Basık bilmeyen ne sayılır lan? Başlık Oğlum ne? bilmeyen Neme basık. Var bot bilsin mi şey? Yo, Ben size soruyor. neme o yankı. İş vakti niye iş yapıyorsun? iş vakti ne? Niye iş yapıyordunuz iş vakti? İş vakti iş tapam yok başlık. Başlık. Eğer ikini de ben kavulhanamda varım. Mehri Cemal soyurda karışıyor. Siz var makamı barar başlık. Ay dayım Allah o. Senden ne o? Gözüm bastı üst grup bir hem verdim de bastladım da o. Ne öyle o? Basıktın o. Yoro arda diymek kabır höre köşede lo. Yoro,